Esenlikler ildeşler. İldeşler hoş geldiniz. Ee, hoş geldiniz Arslan İldeş size. İldeşler e, yine bir mesele bize çıktı. Pişmanlık diyen bir mesele var. Yine e, bir halk, e, bir cemiyet nämeden pişman bolup biler? Nähili pişman bolup biler? Bir zady ine näçe ýyldan bäri aýdyp gelýäs, düşündirip gelýäs, näçe ýyl ine Sapar Yklymov döwletiň syrlaryny açyp berdi. Ine şu zatlary diňläp, şu zatlary bir halk, jemgyýet bolup toplanyp, bir meseleni öňe alyp, näçe näçe ýyl wagtdan aýdyp düşündirip gelýäs. Indi Şu zatlary özümiz halk bolup ele almasak, soňra biz nämeden puşman bolarys diýen bir näme çykdy garşymyza, bir mesele, sorag çykdy. Bir halk nämeden puşman bolup biler? Ine şu hakda bugünkü gürrüňdeşligimiz Arslan ildeş bilen, ildeşimiz bilen şunu, şunun üstünde biraz gürrüňdeşlik geçelim dedik. Arslan ildeşim, siz şu puşmanlyk hakynda näme düşünýäňiz? Bir adam nämeden, ýagny adam däl, bir jemgyýet nämeden puşman bolup biler? Esenlikler ildeşler. Bir adam diýdiňizde, bir jemgyýet. Indi serediň bir kiçijik bir mysaldan alyp zat edelim. Ilki bilen Şöyle sözler bolatdy-da jemgy nimede, durmuşda. Wah, bilenimde men şuny şeýde ederdim, beýle ederdim, wah, puşman hazir men diýerler-ä. Indi şu häzir ýurt derejesinde geljek. Öň bir bäş-on sany adam başyna gelen bolsa, indi bu ýurt derejesinde gelip oturan, gaty uly derejede. Indi men şu taýda ýaňky puşmany şeýle görýän, Umyda hanym. Bir gowy puşman diýelim, bir Erbet puşman diýelim-de. Indi bilemok ildeşlerimize erbedinden başlasammy ýa gowusyndan başlasammy diýjegimi-de, gel gowusyndan başlaýyn diýeýin. Ýaňky gowy puşman taraplaryndan aýdyp başlaýyn pikirimi. Indi serediň şu häzir täze Türkmenistan gurulyp ýaşap başlanymyzdan soň-da men şeýle görýän, häzir biziň ildeşlerimiz köpüsi şu Türkiýede bolsun, Orsýetde bolsun, nirede bolsa hem öýünden uzakda işläp ýöre. Şu ilki bilen diýjekler ki, wah, bilenimde men täze Türkmenistana öňräk goşulardym. Goşandam goşardym. Muň ýaly gowy durmuşymyň barlygyny, boljaklygyny göz ýetirip bilmedim. Bir gün bolsa-da çagalarymyň içinde köpräk ýaşardym. Ýa çagalarymyň ýaşlygyny görmen ula geçir oturypman. Ýa-da enem-atamyň arasynda bir gün bolsa-da köpräk ýaşardym diýip, şu zatlara şeýle bir puşmanlyk edediler-de, aňyry bärisine çykyp bilmedi. Çünki o taýda puşmanyň iň bir neme tarapy ömri gidip oturan hem wagty gidip oturan-da. Bu zatlar gymmat zat, gymmat bahasy ýok bu zatlaryň. Gymmadam diýmek bir boş geledi. Ýetip bolmajak zatlar-da. Adamyň hiç haçan bir ýaş ömrüň energiçni, güýjüň, güýçli wagtyň gelmedi-de. Ondan soňra-da ýenem ýaňky häzir şeýle bir düşünişip bilmin ýaňky bu döwlet, ýaňky bu syýasat diýip özleriniň aldananyna bir tarapdan gözi ýetedi halkymyzyň. Eý bu döwlet sistemasy munuň bar duran gurluşy bizeriň elimizde ekeni diýip bu uje täze Türkmenistandaky döwürde ýaşap gözi ýetjek neme döwürleri-de halkymyzyň. Şo döwürler şonda şuň ýaly bir puşman etjek eken, eý bu häkimiýetmiş, bu polisiýamyş diýip şulardan gorkup durun diýip ýaňky adamlardanam bir öňünden çykady-da ýaňky şu häzirki milse, prokuror ýene kim bolup ýören adamlar öňünden çykady, eý men senden gorkup durun eý diýip şu ýüzüne seredip bir tüýküresi geleden döwürleri bolady-da halkymyzyň. Emma gynansak-da bir halkymyz uly bir aldawyň içinde ýaňky utkalarynyň zatlarynyň gorky salyp şu uzaklaşdyryp ýörlerde şo zatlardan bir şeýle bir puşmanlyk ededi biziň halkymyz aňry bärisine çykmydy-da Umyda hanym. Munuň içinde gaty kän bir mysallar bar. Gaty kän mysallar bar. Hazir hemmesini aýtmaýa wagtam çäkli bolany üçin bir gysgarak tutyn dedim. Siz zat etseňiz sözi size bereyim. Ine başga döwletleriň ine şuň ýaly bir. Eğitici programlary bar, mesela siýaset programlary bar. Şu zatlara girip adamlaryň kommentariýa gyzyklanyp kommentariýalaryny okaýan-da uly-uly zatlary düşünýärler. Ýagny siýaset eleşdirýärler, siýasete girýärler. Ine bizler bilen ine düýn üçimiz bir gürrüňdeşlik geçirdik. Soňundan soň ýeňiş ildeşimiz bilen gürrüňdeşlik geçirdik. Şunda aýdyp üstünden durup geçen zatlarym boldy da ine bizlerinki kommunalny problemalar, ýagny kiçi-kiçi problemalar da aýdýas. Ine mesela düýn aýtdym. Mesela ine näme üçin bizleriň çagalarymyz okuwda dogry düzgün bilim almaga haky ýok, alyp bilmeýärler. Başga döwletler ýaly. Mesela näme üçin bizleriň ine saglyk sistemamyz dürüst işlemeýär, ýok, saglyk sistema ýok diýen ýaly. Bizler ine doktora giden wagtymyz bir sigortamyz ýok, saglyk sigortamyz ýok, dogry düzgün bejergi alyp bilmeýäs öz döwletimizde. Näme üçin bizleriň ine her ýerde gaýylar bar dedik, näme üçin her üçde, üçden bir adam polis, ýagny bizleriň adam sanymyza göre polisimiz gaty köp. Soň ine ýol problemalaryny aýtyp, pasport problemalar, bank problemalaryny, şu zatlar ýagny kiçi-kiçi aslynda bu karan wagty kiçi zatlar şular. Ýöne başga döwletleriň adamlary girip kommentariýa ýazýarlar da şuny ýaly uly-uly zatlary düşünýärler. Uly näme artyk internet çagy diýýäs. Dogrymy? Ýöne bizlerde şu zatlary kiçi problemalar haly ösen döwlet diýä, ýagny ýurtuň başynda oturan kukla, ýurtuň başynda oturan goşa dyrnak içinde prezident ýagny gelip ine Antalýada forumda ellerini şuň ýaly edip sallap dördünji ýerde bizleriň baýlygymyz elde şurada adamlar şu oturan žurnalistler hem şularyň üstünden güldi aslynda karan wagty. Sen dördünji ýerde bolsaň, seniň adam, ýagny adamlaryň her ýere gaçyp gitdi. Gaçyp gitdi adamlar. Işsizlikden, ýagny sürünip öz ýurtunda gün görüp bilmän başga ýurtlara gaçyp gitdi. Ýöne, ýöne başga döwletlerden gelip bizleriň ülkemizde, bizleriň döwletimizde işläp milyon, miňläp miňläp dollarlap pul alýar. Ýöne bizleriň özümiziň öz halkyna şunuň ýaly kak graşy pul atýarlar. Ýagny meloç sdaçy pul beren ýaly pul berýär aýlyk. Adam ýöne yssylarda zatlarda işledýär. Ýöne şu kommunalny problemalar aýdyp geçýärler de bizlerde ýagny, ýagny men başynda aýtdym. Ýöne Ine, ine soň eger ýaňy siz aýtdyňyz, eger täze Türkmenistany gurup demedi bilmesek, şu zatlara e, guran soň adamlar ne şu zatlar näme üçin bizler Irakdan şu zatlara goşulmadyk? Näme üçin bizler şuň ýaly kiçi-kiçi problemalary görüp bilmedik? Kommunalny problemalary görüp bilmedik? Dep soňra şu gaty puşman boljaklar ýaňy aýdyşyňyz ýaly. Ine, ösen döwletleriň adamlary nähili düşünýär, bizleriň halk, bizleriň jemgyýet nähili düşünýär? Hawa, Umyda hanym, ösen ýurtlar bilen biziň aramyzda ýaman köp tapawut bardy. Şu sömürmek üçin nähili bir neme halkyň arasyna dönügini garyşdyryp, ýene nämesini garyşdyryp, ýalňyş düşünjelerini goýup, gorky salyp, bilimsiz edip bildikçe sömürmeginiň ömrüni obespeçit etmek üçin bizi her hili ýollar bilen ulanypdyrlar-da, ýaňky oruslar, orus imperiýasy. Indi men ýaňky ýenem täze Türkmenistanda bir ildeşlerimiziň bir puşman etjek bir ýerlerinden bir değinip geçesim geldi, Umyda hanym. Elbetde ildeşlerimiz düşünipler, eý bu maýda süýde gürrüň edesen diýip-de. Emma ildeşler düşüniň her bir maýda-maýda zatdan, her bir Öýjükden toplanyp toplanyp ullakan bir neme gelende men adamyň organizmi hem şonuň ýalydyr her hili organy bardyr her hili damary bardyr zady bardyr her kim bir her bir düşünje her bir söz jemgyýeti gelişdirýändir ildeşler şoňa üns beriň şoňa bir biraz bir akyl tarapa bilim tarapa ýatgyn boluň dep şu zatlary maýda maýda ýerlerinden tutup bir gürrüňine de tutmazda Indi gelim asyl ýaňky täze Türkmenistanda ediljek puşmanlaryň birisine. Ýöne häzir şuň ýaly bir gara azap bilen pul tapyp, özüňiz iýmen içmen pul toplap, üç taýyny aýdasym gelmedi, tok aýtmagym gerekli-de, Umyda hanym. Ine, köp men daş-töweregimde tanyş bilişleri görýän, şu ikinji elden, ýene nämeden eşýa, u bu öýlerine alyp ugradarlar, tapan zadyny. Indi gelibem ýaňky kargoýa pul berip, onuň üstüne-de bir näçe pulam töläp ugradyp, ýaňky TikToklarda häzir eline saryk. neme neme şarik berip içinden priz çykaran bolup şoňa hem bu mugt düşdi diýip şo aslynda mugt däl-de aslynda şolaryň özüniň pul gazanan pulundan özüne hediýe edip olaram pul işle gidip oturan. Indi şo şo adamlar pul işleýän işleden adamlary kime işlepdir bu zatlaryň üsti açylan wagty ýaňkylara şuň ýaly bir puşman edip jany ýanady ki we ýaňky goýberen eşýalaryny gözi gören wagty ýani şu Türkiýede eden hyzmatyny kim kimlere hyzmat edipdirin diýip egilip şolaryň öňünde men iki bükülip öz mertebämi pes edipdirin şeýle bir puşmanlar ededilerde inanyň şu her kim çykaryp ýaňky eşýasyny çykaryp zyňa dene şu Türkiýeden goýran zatlaryny illeşlerimiz we gözüm görünmesin diýip bir içi ýanyp özüne gahar edip alyp goýran zatlaryny ýakadylar men size häzirden aýdaýyn şuny illeşler şo zatlar boljagyny eger-de indi erbet tarapyna geçeýin Umyda hanym bu zatlar goşjak zadyňyz bolmasa mümkin bolsa indi erbet tarapyna geçsem ildeşler häzir biziň ýurdumyzy Biraz goşmak zadym bar ine puşmanlyk dedikde. Ne berde ömrümüz geç oturan, ömrümüz geç oturan. Ine köp bu gepleşiklerimizi aýdyp geçese bir çaga enesiniň mährini alyp bilmeýän, bir enesiniň sıcak söýgüsini, atasynyň söýgüsini alyp bilmeýän ulalyp oturan, ine şu ulalyp şu wagtymyzy geçirenine, şu çagalarymyzyň ýanynda bolup bilmänimiz üçin, çagalarymyza mährimizi berip bilmänimiz üçin, sıcaklygymyzy berip bilmänimiz üçin gaty puşman boljak bolýas. Bu boljagyny görüp bolup başlady ama çünki ýurtuň içinde çagalar e, nähili ösüp oturan, nähili terbiýe eğitim alyp oturan, ony ene-atalar ine berdeki çagalary görüp, Türkiýede çagalary görüp, uje e, puşman bolanlar hem bar. Yani men mesela e, men özüm puşman şu çagalarym ýanynda öz e, näme edip bilmedim üçin ýöne bizeniň rejim, bizeniň sistema şunuň ýaly bolany üçin men dişimi kysýan, dişimi kysyp Näme bolsam şu bolsun men şuny täze türkmen e, täze Türkmenistan ideologiýamyz bar şuna e, näme etdim öz goşantymy goşdum. Ine öz sesimi duýuryp bilýän ildeşlerimize özümiň e, ýani bildiğimden, düşündiğimden bir zatlar aýdyp düşündirjek bolýan. Ýene şu zatlara goşulmaýan, şu zatlary häzirden düşünip çagalaryň geleceğini düşünmeýän ene-atalar gaty puşman boljak ýa. Näme diýen? Şuň ýaly bir e, düşünjem bar. Gaty puşman boljaklar. Hawa Umyda hanym, ýenem bir zat aklyma geldi. Şuny hem aýdyp geçeýin, ildeşler serediň. Häzir şu taýda türkde işläp durup köp gelen giýew ýaňky gaýynatasyna öý yzynda galanyna maşyn zat sowgat edip durupdylarda. Türkmenistanyň içindäki ene-atasyna ediň hiç görüpliğimiz ýok. Emma şu siz ene-ataňyza bir urukly maşyn alyp berip oturypsyz. Şuňa hem gara hyzmatyňyzy siňeniňiz üçin o zatlara hem bir puşman edesiz belli bir derejede. Toka iň birde köp puşman etjekler ýenem ýaňky ataňyz maşyny alyp beren ataňyz diýjek ki e men agtyklarymy enesinden aýyrypdyryn, atasyndan aýyrypdyryn. Aýry ýaşadylar. Men şular gije gündiz agladylar agtyklarym. Şularyň göz ýaşyna maşyn münüp oturan ýaly bolýan diýip şo dereje zat ededi. Elbetde indi bu zatlar has-da bir oturyp pikirlenip zat edilen soň geleden düşünjeler. Şuny hem goşaýyn dedim. Ondan soňra indi geçeyim Umyda hanym. Ýene bir sany goşjak ýa ýadyňa düşse-de Ýene bir sany puşman bärde işläp ýa ömrümiz geçip oturan dedim. Ine e, indi näçe ýyldan ýa näçe ýyldan bäri işläp ýören e, nämelerimiz bardy adamlar, e, aýal gyzlar mesela, zenanlar, adamlar. Ine pensiýa wagty geldi. 60-70 ýaş wagty geldi. Ine Türkmenistana baransoň pensiýa pensiýa alynjak ýeri ýok, ýani işlän ýeri ýok. Ana pensiýa wagty geldi, ýöne almaga ýeri ýok, pensiýasy ýok. Ine şundan gaty puşman boljaklar. Çünki berden pensiýa diýen zat ýok işläniňizde. Ýurtda hem işlän ýeriňiz ýok, pensiýa ýok. Ine şu wagty gelen wagty pensiýanyň gaty puşman boljaksyňyz. Hyzmat etmek pensiýa almaga ýeri ýok. Hawa, Umyda hanym, uzaga çekmeli, wagtymyz azrak bolany üçin neme indi. Ildeşler hiç azlasym gelmedi. Şonuň üçin hem ikinji aýdaýyn dedim. Elbetde köp ýerde erbet habary birinji aýdyp soň gowusyny aýdylady-da. Biziňki indi şuň ýalyrak boldy häzir. Indi erbet puşmanymyz bolanda şeýle düşünýän. Häzir meselem ýurdy gazanmasak serediň nähili bir satgyn adamlarymyzy tapyp Şolar bilen üsti bilen bizere basgy ýapyp, basgyny edip her dürli halkyň öňüne çykyp otuplar. Elbetde bular hakykatlaryň öňüne çykyp otyrlarda. Indi eger ýurdy düzeltmesek, öň özüňiz bilýäňiz bu zatlar gizli däl ildeşler. Öň 2015, 2017 aralykda nähili dine ýa namaz okaýan adamlary basyp ýörediler. Indem bolsa namaz okatjak bolup ýörler. Bu taýda näme diýjek bolýan ildeşler? Biziň ýurdumyzy şeýle bir dine ýatyradylar ki, dine ýatyryp, ýatyrylandan soň gözüňize getiriň şuny. Afganistan meselem nähili häzir ýurt, on ýaşynda gyz çagalaryny durmuşa çykar otyrlar, karzyna derek gyzyny satyp oturan on ýaşly, ony hem 50 ýaşly bir oh, kirli bir nemeye satadylar-da. Owa, soň bir jahylyň haramzada kim sen özüň 50 ýaşyňda 10 ýaşly gyzy zaýalar tek haramzada. Soň şo derejä ýeten wagtyňyz şuň ýaly bir puşman edersiňiz ildeşler. Aýtmadyňyz, bilmedik diýmäňler şonuň üçin. Gaýrat ediň, biraz mert bolalym, boýnumyza alalym hakykatlary-da. Ondan soňra şeýle bir ýaňky Afganistan häzir meselem ýurt daşyna çykjak çykjak bolup nähili arzuw edesilerde. Wah oglumy alyp çyksam, wah gyzymy alyp çyksam diýip. Ine soň ene şu häzirki hereket ýykylan soň eger-de 21-nji awgustda hem aýaklanmasak bu zatlary hem ýaňky gorkymyz bilen bahanalarymyz bilen hem atladyp bu zatlary geçirmesek durmuşda hakykata soň ýaňky inanyň ki Afganistana geçip bilmezmikenim, eý Afganistanam ýagşy bu ýurtdan Türkmenistandan diýip arzuw edesiler. Gözüňize getiriň nähili erbet etjeklerini. Indi bu ne nirden aldyň diýersiňiz, indi men size subut edip bereýin nirden alanymy. 52 trillion gazymyz, milli gelerimiz, baýlygymyz bar aýamyzyň altynda. Şuny sömürjek bolan adamlar Ýaňky 52 trillionyň garantiýasy al, alyp biljeginiň garantiýasyny istediler-de. Ýaňky 52 trilliony almagyň garantiýasyny obespeçit etmek üçin ýaňky biziň halkymyzy şeýle bir jahilleşdirediler, şeýle bir bir e, ýaňky jemgyýetimizi çüýredediler, aňry başyna başyna çykybilmejek derejede çüýredediler. Ýani bugünki hazir Ýaşulularymyz bar meni diri arhiwimizde buýsan oturan adamlarymyz. Bulary hiç kaçan bunuň ýaly adamlary hiç kaçan görmisiz soň. Ýa bir 30 ýyl azyndan ýa 50 ýyl. Belkim häzirki 25-30 ýaşly adamlaram 30 ýyl ömrüni sürdürip bilmez. Çünki edip bilseler dakansa soňuna çenli çüýredediler ildeşler. Bärde gaty serýozny zatlar gidip oturan. Siz muny bir gorkyňyz zadyňyz bilen atladyp ýaňky boş berip gezip ýörsüňizler bir günüm hoş günüm dip. Men size düşünemen ildeşler. Elbetde siz okumadyňyz ýaňky mal bakyp ketde olduk pagta ýygyp ketde olduk elbetde bu zatlara düşünmeýäňiz emma aýdylyp duran şu zatlardan bir many çykaraýyň dip-de. Häzir size bereýin sözümi-de hanym. Bizlerde bir söz bar Arslan ildeşim, soňky puşman özüne duşmandyr. Ine şu zatlar ine näçe ýyldan bäri aýdyp gelip adamlaryň gözüni açmaga çalyşýarys. Şuny ýaly bir monjuk dokan ýaly edip dokap gelýärler. Ine şu iki ýaşulymyz bize hem düşündirýärler. Ine kemine Merdan Muhammedow ildeşimiz bardy, okan, bilim alan. Hemme zady ine sosiologiýa, sosiologiýada oka, okuwan. Ine şu geçen gün Sapar Yklymov ildeşimiz aýdyp geçdi. Ýaşuly. Türkmenistanda sosiologiýa okuwy ýok diýip. Ine şuň ýaly okuw, bilim alan oglan. Şu zatlary aýdyp düşündiren. Şu zatlary ine hazir şuňa kömek edip, şunuň arkasynda durup, şu zatlary edip. Ýa başaryp bilmese bu halk soň gaty puşman boljak. Soň bu adamlar gaýdyp gelmez. Gaýdyp gelmez ildeşler. Soň puşman boljaksylar, soň ýani puşmanyň e, ýeri dolmaz soň. Ýeri dolmaz. Çünki e, gaty bir mana häzir ýaşap oturan wagtymyz, käşki häzirki wagtymyz bolsady da aýdarsyňyz. Gaty kyn, ýani kynçylygymyz öňünde önde boljak bu zatlar eger häzir tutup şu ipiň başyny häzir tutup bilmesek soň ipiň eger gaçyrarsak bu ipiň başyny soň ony tutmak kyn gaty kyn boljak bu günümizem tapyp bilmeris soň. Hawa dogry aýtdyňyz Umyda hanym. Häzir ildeşler şu 21-nji awgustda Merdan Muhammedowy sud etjek bolup otyrlarda. Indi bu ýaňky biziň bir simwolymyz dep düşüniňler. Bärde näme üçin Merdan Muhammedowy aýda otyrys. Serediň, öňem biz öz gelejegimizi bir gün öňüni bilmedik. Bize hemişe-de syýasat bu, politika bu diýip bizi aldaladyp, ýaňky aldalap, çylşyrymly edip görkezip, bizi aldap geldiler-de. Häzirem düşünip bilseňiz, şu Merdan Muhammedowy halas edip bilsek, ýaňky eýe çyksak, şu jenaýatkär topar diýjek ki, bu halk bäş ýylda ýetişipdir, Diýip, yza çekiledi we ýurtdan gaçy gidedi. Gaçy gitjekleriniň sebäpleri köp öňem aýdylyp geçildi. Indi ildeşler hemmämiz öň aýdýardyňyzda hany haçan, haçan, haçan diýip. Menä datasy hem belli, hemme zady hem belli, ýeri hem belli. Häkimlikleriň öňi, etrap, welaýat hemme ýerde häkimlik bardyr, milsehana bardyr. Hemmesi halkyň el kontrolyna geçmelidir ildeşler. Şo zada dogry düşüniň. Elbetde, bu Merdan Muhammedowymyza bir neme boldy, nähili diýsem, bahana boldy diýelim-de, has biziň halk düşüner ýaly. Şu bahanada biz almasak, bizi halk ýaňky aýdyşymyz ýaly silip zyňadylar. Silen wagty hem hemme akyl-huşumyzy silediler. Her kim her ýere gaçjak bolady. Ýaňky aýdyşym ýaly, Afganistana bir geçip bolmazmykan diýip arzuw edesiz ildeşler. Şo dereje zat ederler. Näme üçin muny aýdyp otyryn? Afganistanda ýene ýagşy internet bar. Ýene bir ýagşy bir dagyň içinde ýatyp durup bilemen diýip zat edesiz. Bizi şeýle bir horladylar ki öz elimizdeki ýetişen jahiller bilen inanyp bolmajak derejede horladylar-da. Mene häzirem köp ene-atalar şeýle puşman edediler-de. Wah oglumy Türkiýä goýbardym. Indi oglumy tapam ýok diýip eneler, atalar nähili ýüzlenip otyrlar-da, ýurduň içinden durup, oglumy tapyşmaga kömek edäýiň, iki aý boldy, hiç ses ýok, habar ýok. Meni iki sanymy, üç sany çagasy bar diýip, geçenem bir maryly gelneje agtyklaryna görkezip çagalaryny bir ildeşimizi sorap haýyş edip otyr-da ildeşler. Bu her birimiziň başymyza geljek zat. Siz bärde Diýendiriňiz häzir ildeşler. Şeýle, Äý, ýagşy niýet etseň-e diýip-de, indi diňläň. Siz maňa aýdyň ildeşler, haýsy birimizi enemiz-atamyz ýaman niýet bilen ulaltdy-da, biz şuň ýaly agyr durmuşa sezewar boldyk? Aýdyň, haýsy biriňiziň eneňiz-ataňyz erbet arzuw edip bizere şuň ýaly durmuşa düşdük. Ýok, hemmämiziňkem ýagşy niýet, ýagşy niýet et. Bu sözleri artyk goýuň, bu düşünjeleri goýuň dany indi hakyky ertir däl häzirki ýaşaýşymyz mana ertir näme boljak diýip otyrsa, ýok, indi 50 ýyl öňümizi bilertek derejede e, akylly adamlarymyz bar, ildeşler. Şulara eýe çykalym. Özi hem ine iki ýaşuly arhiw diýese, inanyň şeýle bir akyl bütün eseri durgudan adam Sapar Sapar aga aýt aýdyp berdi. 10 gün bütün eseriň durdurdum diýip. Häzir ony injelep oturmaýyn ildeşler. Şo ýaňky 10 gün diýdi. Indi bärde näme netije çykaryň diýip size aýdyp otyryn. Akyl diýip otyryn. Bu akylam ýöne akyl däl. Bu akyl tejribeli akyl. Bu tejribeli akylam ýaňky Merdan Muhammedow ýetişdirdi. Ine bizem 4-5 ýyl bolup gel oturan tegelekläp alsam 5 ýyl bolup oturan. 5 ýylda ýaňky internetde diňläp, diňläp, diňläp bizem uniwersitet gutaran bir derejede diýe dereje oň ýaly däl-de şoňa ýakyn bir dünýägaraýyş döretdi adam. Uniwersitetde hem bu zatlary 100 müň dollar berip okap almysylar. Uzaga çekdim Umyda hanym söz sizde. Ýaňy şurada aýdyp geçdiňiz hani Afganistanda internet bardy. Afganistan e, bizlerden biraz ösen. Näme üçin mysal getirdim? Afganistanda Afganistanyň, Türkiýede Afganistanyň konsuly ildeşlerine zagranpasport berýärler. Pasportyny düzeldip berýärler. Ýene bizlerde şu zat ýok. Ýene şurada mysal getirdim. Soň ýene bir mysal getirjek. Ine ýakynda dünýä çempionaty boldy. Şunda ine Özbekistan, Tajikistan, ýagny köp şu bizleriň goňşy ülkeler altyn medal gazandylar sport sportsmenleri. Ýöne bizler näme etdiler? Bizlerde hiç zat, hiç kim hiç zat gazanyp bilmedi. Ine dünýä boýunça dördünji ýerde bolsak baýlykda, nefti gazda, nämede, şu ýerasty ýerasty baýlyklarymyzda näme üçin bir sany sportsmen çykmaýar? Ine bir sany sportsmen çykmyş, çykandy Süleýman Tursunbaýew diýen oglanymyz. Ine, näme etdiler şu rahmetlini? Öldürdiler. Şunuň öldüren adamlary, jenaýatçylary nirde? Näme üçin şulary watan habarlaryna çykaryp, kellesini sallap şulary jenaýatda aýyplamadylar? Ine, üzerinde Merdan Muhammedow ildeşimize 3 sany maddadan aýyplama e, näme edipdiler? Ýöňkel, ýöňklediler. Boýnuna. Aýyp, e, näme Günälde. Ýöne şu adamlar, ine şu Süleýman Tursunbaýew oglanymyzyň şu öldüren adamlary näme üçin çykarmadylar orta? Näme üçin şulara e, sud bolmady? Näme üçin şulary ile hemmeye görkezip şu adamlara sud etmediler? Ine mysal. Şundan düşüneweriňler. Yani bizlerin ýurtuň başynda kim oturanyny. Jenaýatçy toparyň oturanyny şu ýerden hem gör, görse bolýar. Şonuň üçin hazyrdan hazyrdan elimizi tutmasak, elimizi näme etmesek, e, bir jemlenişip öz ýurtumyza eýe çykmasak, Süleýman Tursun ýaly näçe çagamyz Näçe biz sportsmen boljak çagalarymyz şunda at ýurtumyza, döwletimize at gazandyrjak adamlar, çagalar gitjek. Şuny aýdaýyn. Wah dogulmyn geçjek Umyda hanym dogry dogulmyn geçediler. Sebäp onuň ýaly nesil ýetişdirjek adam galmady onuň öňüni aladylar mene özürem Türkmenistan halky bir 4 million ýeteni ýokduram belkim bilmedim 10 milliona ýetmeli halkdy-da minimum alanda ortaça alanda diýjegim. O indi serediň ildeşler 5 ýyl bir edilen bir hyzmat bar. Bu işim bar. Siz aýdyp duruň gelen hazir. Iş gözler. Hoş hoş. Indi ildeşler 5 ýylky edilip gelnen hyzmat bar. E, muny näme üçin aýdyp otyryn? E, hemişe siz aýdardyňyz hany wagty, haçan wagty zat diýip. Elbetde bizem e, bilýäs halkymyzyň hemmejigi bu zatlaryň içine girip e, gürrüňini etmejegimiz zadyny da. Emma indi Datasy belli, wagty belli, ýeri belli. Bahanamyzam mene belli Merdan Muhammedow. Şoňa eýe çykyp başlaýalym bu zatlara. Şu wagt elimizden şu şansy sypdyrmaly däl ýigitler. Ondan soňam Ýaňky halkymyz sesini çykarmyn kenardan diňläp diňläp özüne geregini alandyr diýes diýip pikir edýän ýigitler siz sizden gaýrat gerek wagty geldi indi gaýrat edilmeli ýeri ene indi herekete geçiň ildeşlerim näme gaýratymyz bar bolsa Watanymyz üçin, ýurdumyz üçin, enelerimiziň, gyzlarymyzyň, gelinlerimiziň gelejegi üçin, çagalarymyzyň ene şu biziň awgust aýynyň 21-i 2024-nji ýyl biziň başlamaly günümizdir ildeşler. Şuny bütün Türkmenistana ýaýradyň. Her bir öý, her bir oba, her bir watandaşymyz, ildeşlerimiz eşitmesi möhüm. Bir gazy bir zat ýadyma düşdi. Şuny hem aýdyp berip geçeýin, Umyda hanym. Temaya degişli däl-de, emma ýakyn biziň nimämiz bilen. Şu gün bir iş bilen merkeze çykdym. Soň ýaňky neme bar, kanselýarskiý bir magazin bardy. Şo taýda hemişe tä türkmen gyzlar işlidi. Özleri hem 2 aý, 3 aý işlidi, başga täze geledi. 2-3 aý işlidi, täze geledi. Indi şu gün bir zada gözüm düşdi-de, ýaman boldum. Inanyň, şuň ýaly bir der basdy, nerişde derim derdinden. Ýaňky kiçijik bir minibusyň içinden ýaňky depder, ruçka şo zatlary daşap durupdylar-da magazine. Indi sezon geldi-de bularda hem. Soň ýaňky bizäniň hem iki sany türkmen gyzymyz-da. Özüňki sen ona nirde bolsa hem gözüňe bir hili bir yssy ýany ýakyp durady-da Umyda hanym. Öz watandaşyň-da sen ona. Soň ýaňky biziň gyzlarymyz egilip ýerden ýaňky depder ruçkalar alyp otyr. Ýaňky türk oglanlaram bolsa görüp durup uly adamlar-da olar ýarpy ýaşyndaky gyzlar biziň gyzlarymyz. Şu ikisine seredip gülüşip oturdylar-da. Inanyň şeýle bir janym ýandy ki, hiç aňyrsy bärsine ýetip bilmejek derejede janym ýandy. Näme üçin janym ýanady? Biziň gyzlarymyz, erkeklerimiz gyzlarymyza eýe çykmaýany üçin şu hala geldi. Ildeşler, men her ýegençim bolsun, garyndaşym bolsun, şo şolaryň öňünde men özümi borçly bilemen. Sizem ýigitler daýy bolandyrňyz, emekli bolandyrňyz. Gaýrat ediň, şu zatlara bir özüňizi bir borçly görüň. Bu syýasatmyş, omyş, bumyş diýip bahanalaryňyzy indi kenara ýygyp ýygnaşdyryň, pahyr knopkaňyzy basmagy aýyryň, basmaňyzy goýuň. Indi namysymyza külçet etmeli diýip bir halkyň arasynda sözler bardy. O namysymyza külçet etmeli wagty geldi ýigitler. Biraz emosionalnyý boldy bagyşlaň ildeşler. Dogry aýtdyňyz. Bizleriň berde bizlerine zenan maşgalalar bilýäs-de berde işlerimiz üçin. Ine menem haly indi ine ir bilenden bäri indi haly bir oturyp dinlendim. Näçe öýde myhman bardy. Haly ýaňy taze ine indi gitdiler haly. Bütün gün oturmak ýok, dinlenmek ýok. Şu myhmanlaryň yzynda ýürmeli-de hyzmat edip. Ine zenan maşgalalar bilýärler. Meniň ýaly işleýänler. Dogry aýdýaňyz. Öz e, topraklarymyza, öz ýurtumuza eýe çykmasak ine şuň ýaly edip sürrenip, ine berde köle bolup durýas. Hyzmat edip. Ve ondan biz Ondan soň bizleriň çagalarymyz, gyzlarymyz geljek, gelinlerimiz geljek, bizim ýaly şuň ýaly dowam etjek. Öz ýurtumuza eýe çykmasak. Men näçe gezek e, gepleşiklerimde aýdyp geçen, bu topraklaryň, ýurtuň eýesi bizler. Yani halk ýurtuň eýesi. Ýurtuň eýesi, yani topraklaryň eýesi, ýurtuň eýesi bizler, patrony bizler. Hawa, eziz halkym, biz başdaky oturylan adamlar ýaly biz ýurdumyza ikili gezemiz ýok, hakykat biziň elimizde, ildeşler. Şuňa dogry düşüniň, çekinmäň. Sebäp biz çekinsek bolmady, indi çekineden döwür geçdi. Ildeşler, biz namardyň ogul-gyzy däldiris, şuny ýadyňyzdan çykarmaň. Biz namardyň çagasy däl, ildeşler. Indi inisiatiwa halkyň eline geçmeli döwür geldi. Sebäp bular jenaýatkär topar hazirki biz sesimizi çykarmaýanymyz üçin bular jenaýatkär topar boldy. Asyl halkyň hem belli bir derejede günäsi bar bu taýda. Biz sesimizi çykarsak bular küli çyky gidedi. Ama şuny ýadyňyzdan çykarmaň. Özleri hem şeýle bir gorkup duran ki häzir şu rejim öýlerine çenli jaýlaryna çenli satyp gidip oturanlar. Yani TikTokda öňüňizden çyka durandyr bu 200 müň dollarlyk öý, 200 müň dollara satylyp oturan öýler. O bahasy 1 million dollardan hem kem pul çykandyr diýip pikir edemem men o öýlere. Şeýle gymmatçylykly Aşgabadyň içinde bu tim bole. Ha, Umide hanym, wagtymyzam azdy. Ne dediňiz? Burada şuny ýaňa başynda için başynda aýdyp geçdim. Başga döwletleriň e, şu wideolaryň aşagynda e, girip gören wagtyň uly-uly zatlar ýazýarlar. Ýöne bizlerinki ýaňy aýtdym, kiçi-kiçi bytawoý problemalarymyz bar aslynda. Ine şunuň üçin ildeşlerime ýüzlenjek, uly düşüniň. Uly uly zatlary düşüniň. Ine e, köçä çykyň diýýäs. E, artık ayaklarında aýdýas ýa şu wagtda çykyp unumyz ýok, ýagymyz ýok diýip soramaň. Halk eýe çyksa, ýurty şu zatlar, un ýaglar problema bolmady, paýok diýen zat asla bolmady. Aýaklanan wagtyňyz, çykan wagtyňyz bizler e, ine e, nimäni näme alyp Maňa men bir aýtjagym bardy, şuny aýdyn-da, Umyda hanym. Serediň ildeşler, hemmäňizem bilip dursuňyz, häzir Merdan Muhammedow hiç hili günäsi hem ýok, hemme zady hem dogry we hakly hem. Ine, şundan mysal alsaňyz özüňize-de, häzir şuňa eýe çykmasak, soň nähili boljakken diýip birem düşünip görüň. Soňky ýyllarymyzy nätjek, nähili durmuşy biz biziň başymyza getirjeklerini. Özüňiz gowy bilip otyrsyňyz, hakykat biziň tarapda. Merdan Muhammedowyň hem hiç hili günäsi ýok. Gelejekde şu zatlar meň başyma gelmezmikän ýa meniň başymdan geçirdim-de, atlatdym-da diýip arkaýyn bolmaň, nesliňiz bar, çagaňyz bar. Bularyň başyna, islendigimiziňkiniň başyna getirediler bu durmuşy, bu ýagdaýy. Şonuň üçin şu gezek Kesdim-küstüm edip soňuna çykalym ildeşler. Gaýrat edip hemmämiz. Aýal sen erkek. Agdarylyşy bolsun. Ýani bizler bu hökümeti istemeýäris. Hökümeti hökümetiň değişmesini hökümetiň değişmesinde de halk halkyň eýesi bolsun bu topraklaryň. Ýani bu e, yönetimi eýesi halk dep aýaklanyň. Un, ýag, zatlary soramaň indi. Şuny aýtjak Köçä çykyň, häkimlikleriň öňüne çykyň, ne, ne ministerstwolaryň öňüne çykyň, nire şu ýerleriňiz bolsun, nerede o? Häkimlik, polisiýa. Polisiýa, şäher, häkimlik şularyň öňüne çykyň. Aýaklanyň. Elbetde. Ildeşler özüňize bir gerekli derejede many çykarandyrňyz, düşünendirňiz diýip umyt edýäs. Hemmäňiziňem gözüňiz ýetip oturan bu režimi aýyrmalydyňyza. Ewa, biziň aýtmagymyza hem gerek ýok. Hemmäňiz hem prekrasno düşünip otyrsyňyz ildeşler. Jemleýelim Umyda hanym. Ildeşler sag boluň wagtymyz az bolany üçin biraz kyssaly kyssaly näme ine şu ýaňky aýdan dek konstitusiýanyň agdarylyşy bolsun dep öz haklaryňyza kanunlaryňyza eýe çykyň. Bolýar. Ýany näme diýjek men soňky soňky puşman özüňe duşman diýen söz näme soňky puşman bolmaly bu zatlardan. Hawa, soňky puşman nemeye duşmana eýe bolup galmaýalym ildeşler. Dogry aýtdyňyz Umyda hanym, şoňa eýe bolup galmaýalym. Bolýa ildeşler sag boluň. Bolýa sizem sag boluň geleniňiz üçin. Sag boluň.